Вот, мы находимся в Турции, Стамбул. Здесь Июб Султан. Здесь молодой парень живет на мусорке. Он инвалид, у него гангрена ноги. İki ayağı hem gangrena bolup, çaresizlige boyun egen Tahir Ağambayewiň ýagdaýyny ýoldan geçip barýanlardan biri video düşürüp sosial mediada ýaýratdy. Daşoz vilayatynyň ýaşaýjysy bolan Tahiriň bu ýagdaýa nädip düşündigi barada heniz dolu maglumat ýok. Bilinýän zatlardan biri aýaklary ýarawsyz ýagdaýa düşenden soň, hapa işleri bilen meşgul bolýanlaryň ýardamy bilen şu häzirki galýan ýerinde durmuşyna dowam edýändigi. Habar berýänleriň aýtmagyna görä, Tahiriň Türkiýede garyndaşlary ýok, ýa-da olaryň Tahirden habarlary ýok. Hapanyň içinde yaraly aýaklar bilen ýaşamaga dowam edýän Tahir Ağambayew kimden kömege garaşmaldygy barada hiç ýyly pikiri hem ýokdy. Emma Tahiriň bagtyna onu sosial mediadan gören adamlar tez kömek çağırıp döwlet hassahanasyna yerleşdirdiler.